Ana, ana ýaňky näme edip bilýär. Opa. Hop. Hytaýlar aldyrmaýar oglanlar. Muňa serediň-ä. Maşyn wertolýot. Ana. Essalawmaleýkum oglanlar, gyzlar. Gowy ýagdaýlaryňyz, janyňyz sagmy serediň biz nirde? 2026-njy ýylyň awtoşowunda bärde 2027-nji ýylda, ýagny ert, indiki ýyl çykaryljak maşynlar. Wideoň adam şol bolar, indiki ýyl çykaryljak maşynlar. Hytaýdan aýratyn vlog bar, aýratyn G700-iň obzory bar. Aýratyn Jetourlaryň obzory bar we tutuş ähli markalar şu ýerde bar. Nesip bolsa hemmesini çekeris. Ana şundan zat. Nesip edenden. Vlogam bolýar. Vlogda-da görersiňiz bärde-de ýöne bärde diňe maşyn hakda görýäňiz. Imенно şu awtoşowuňky. Toyota-da, BMW-da, Mercedes-de garşy hemmesi bar. Indi biz ara komandamyzy ýitirdik. Indi eýdip-beýdip komandany tapmaly. Oglanlar içine girdik serediň. Intäk bazarda ýok zat birinji bilen siz görýäňiz. Eksklýuziwna. Näme zat bu? Bular näme zat? Sorry. Diňe sorry diýibermeli bärde. Ýör biraz aýlanaly maşyn göreli. Oý, muňa seredär o. Çer awto da görerse, tuturam çere degişli. Bulary serdiňä. Ö, bu näme? Bu näme? Bu näme? Bu näme? Muňa serediň-ä. Muňa serediň-ä. Muňa maşyn diýip näme aýdylýar? Näme bu lo? Munda rul zat ýok. Näme maşynlar çykýar ya? Ýene 10 ýyldan abaksa. Ana sokjaş, saçjaş, suwjaş, mutjakdyr. Aldyň, içdiň. Doňman gowy ekenler. Şampanskiý hem ýerde mut berilýär bärde. Serediň muny nädip sürmeli o? Rul ýok a muň. Rulsuz maşyn. Ana oglanlar Jetour kompaniýasyndan pikap. Serediň a, 6 teker o, 6 teker F700 diýýär. Bu näme? Bu näme? Bu näme? G700-iň pikap warianty ýöne 6 tekerli we. Muňa serediň a, muňa serediň a. Hytaýlylar maşyn çykaryp bilenok diýdiňizmi? Bu näme? Hany onda, näme bilen deňeşdirmeli? Gelermikä bize interesno? 6 teker o. Şulara maňa bir zat diýe bir topdur. Sögünmän hiç zat diýip bolanok amyň o. Ana-da G700. Muna uje siz gördüňiz, obzoryna çenli gördüňiz. Bu maşyn barada üýtgeşik aýdar ýaly zat ýok. 3 motor, ikilik turbo gibridi bar. Ondan daşaram hersinde-de aýratyn elektromotor bar. Muna jana bolup dur bular. Muna hezillik. Bu gyzjagaşam ýanyndan podarka alsaňyz. Beý diýme, ine oýnatsa oglanlar bar zakaz edýär. Oýnadandyr. Bärde polisiýalaryndan başga adam gaty wejliwi, gaty wejliwi. Polisiýalary nedowolny aýlap ýör. Ine bul bula däl bu yzdaky zat bolýan. Ýaň daşynda biri bar. Şoň ýaly. Aý ýöne asly olaň bolmasam biraz şoň ýaly strograk bolmalylary. Ine oglanlar G700. Ramny wnedorožnik. Kuzwany aýyrdyň, aşagyndaky baza şu. Ine motorymyz. Nu et 100% däl-de ýöne zat. Batareýlary. Ine-de ýene bir motor. Bir motor yzda, ikinji motor öňde, i üçünji motoram zarýad berýär. Düşündiňizmi? Ana şeýleräk. Muny biz obzora goşsagam bolýar prinsip. Obzora goşaýyn hökman muny. Bu gapdalam şeýle gitýär. Serediň oglanlar G700 suwa girende nähili işleýär. Ynha şuň ýalyjyk zat bolýar. Suwda ýüzýär. Men öz mikrofonymy goýup gaýdypdyryn a o. Ibragimiňkini aldym. Nähili ses normalnymy? Şeýle bolsa has gowumy ýa-da mikrofonsyz bolsa gowumy? Şu ýerde po suti diňe meň sesimi kabul etmeliler göreris. Burger. Olam bir zat diýer. Şu wagt ýene öwrenen zadym oglanlar. Buň suwda ýüzýän wersiýasy bar, suwda ýüzmeýäni bar. Ana şular suwda ýüzmeýän. Aňarda duran Snežka, ha, no Snežka bar ana şu. Şol suwda ýüzýän wariandy. Akasy oň üçinem pul isleýän ekenler. Dopolynytelnyý. Indi bärde näme bar? Bärde näme bar görýäs. Bu näme o? Şu atlara şu gapdal şeýle jutur alyp dur öýdýän polnusy. Ha, sowest oglanlar, sowest. Sowest juturyň Lexus wariandy. Görýäs. Has komfortly zat isleýänler üçin. Bada oglanyň içinde maňa komf oý. Bu näme? Bir düýn görenimiz ha, hiç kim görmedik maşyn diýdim ana. S10. Buna şuna göwnüm ýetdi. Gyza däl oglanlar şu maşyna. S10 ýa Soyuz S10. Gaty äpet zat, gaty gowy zat. Görýäs. Serediň. Bu gyza maňa bir zat diýýär o. Michelin pokryşkalar äpet eken-eý bul ýöne bar-a. 22-lik diskada. Salon görkezenoklar oglanlar. Hytaýlar skrit saklaýarlar. Şu maşyn geçen bir wideoda men size görkezen bolmaly. E göräňiz muňam üstüni ýapyp goýupdyrlar. Näme ol bilemok. Karoç şeýle. Içinde knopka bar, ha ýöne skoree wsego ruçkany başgaça ederler. Bir hilek dämi bu? Içinde suw alyp duran, gaýa suw aljagyny ýaly. Dizaýn ýöne gaty gowy, gaty owadan haladym. Ýöne men bar oglanlar, ha, oň ýaly zady gowy görýän. Şuň ýaly dizaýn zady gowy görýän. Bu da ma eslije baha bardyr o. Gaty giňeý bula. Lan düşse-de zada konkurent edip çykarandyrlar muny skoree wsego. Dizaýn görýäňizmi? Motor korobka şol G700-iňki ýalak bolup biler bu-da. Osnownoý şol bir motor korobkany goýýar hytaýlar. Näme üçin şol bir motor korobka goýulýar? Amatly çykmak üçin. Şondan amatly bolýar. Şol bir motory hemme maşyna goýýarlar dara düşüniňizmi onuň müňläp-müňläp motor çykarýan welin amatly oturýar-da bilýärsiňiz-de ony. Optom baha bolýar-da. Şeýleräk gowy zat eken ýöne. Bärsinde bir dizaýnjyk kameradan dola. Ne kamera, ne kamera. Dur şuna kamera. Bu da S08. Bula amatlyja komfortly zat gözleýänler üçin bu. Gaty komfortlyja zat. Şeýleräk. Ana onuň üçin görkezenim. Ana. Bu näme? T1 mi bu? Ýok. Muny näme etdirler? Ha? T1 mi bu düşünmedim ben. Daşy näme üýtgetdirler o T1? Täze wersiýasy oglanlar T1-iň üýtgedipdirler. 26 model T1. Ana da Soyuz S08. S07-ni görkezipdim men size ana bu başga wapşe 26 model gowja zat ekeni. Bahasy skoree şu arzan çykar muň sebäbi Jituryň komfortyny halamaýan bolsaňyz da bu bar. Hanyň girýäs görýäs. Salonjygy nälikde? Sorry. Dizaýnjyga owadan mı? Kristal. Knopkadadyr eýläk-beýläk hereket edýär. Dizaýn düzüp otyrlar. Aý içi uje obyçny şol jytur. Has komfortly, has gowy şumoizolýasiýaly, hasam dizaýny bagaty dara. Ha bärde ýene bir zatda muny görkezmedik bolýarlar. Gapysyny aşak bolýan ýaňy açdyranok. Ana. Jetour Nämedi şoň ady? Jetour TX. Lexus'dan göçürýärler öýdýän hä? TX Lexus'da da bar ha. Jetour TX-ine içini açmak bolanok, karoçe, ýagdaýjygy şeýle. Bärde-de hytaýça ýazyp dur ýöne. Global wersiýa çykarlar. E, bilemok bul nälikdi, kiçijek crossover da, men ekeni o diýen halamadym oglanlar. Halap aljaklar bolarlar buna. Bu kiçijek de esas zat baha da, baha näçe boljak? Baha 5000, 10000 dolar bolsa mezerdi. Bahany görersin interesno. Nihao. Nihao diýip ýör bela. Indi bärde de bir zat bar. Görýäs onam. Juturlar polny görkezip çykaýyn. Bu gapdalam göreli ondan. Bu gapdalam Chery diýär ha. Oglanlar. Mana. O, men söýgülim ýokarda dur. T2. T1-den men T2-ni owadan görýän. Ine T1-iň hem täze modeli oglanlar 2026 model. Farajyklar zatlar üýtgeýär gördüňizmi? Diska başga. Wobşem has owadanja bolupdyr. Ine bu, ine, ine, ine T2, ine Allajan. Bir gura nesip bolsa menem hem şundan alaryn. Bratçy intäk oglanlar alyp bilýäs-dä şu adam ýöne bratçy intäk aborot etmeli, aborotdan pul aýyrmaly dälläre, düşüniňiz. Soň alar, işlemeli intäk bratçy. Öýlenmeli häzir indi maşyn alsa mama şu öýden kowýar. Oba, bu näme? Bu näme? Bu näme? Bu näme? Bu näme? Bratoklar ama bir zat gürleşýär ha. Bu näme? Bu näme? Bu näme? Bu näme? Seret, aýnany tutuş gömüpdirler-de, gapyny açmak bolanok. Tipa ruçkasam bu ýasama ruçka öýdýän paka. Bärde-de bu kamera model zat hiç zat ýazylyp ýok-a munda. Hä, T8 eken. Oba! T8. Ana, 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 ana. Göwrüm T2-den has daýaw Range Rover ýalak dara edil Range Rover-e meňzäbem dur bir hilek we. Ýöne skoree wsego dizaýn üýtgär, ynha şu ýer, şu ýer üýtgemelidir. Skoree wsego. Araplar uje 20-30 sanyny alyp otyr. Başga nirde görýäňiz oglanlar şu 26 model aýdaýyň. To ýest 27 ho 27. Okey. Hytaý gyzlaram görkezeýin. Ýa kamerada zat alyp otyrlar telewizor. Biz iPhone alyp ýörse, bize seret. Göze. T browser siz bilýäňiz oglanlar, muňa da şu ograždeniýe goýan bolupdyrlar da, şony goýmak gerek däldi. T2-ni bilýäňiz, T8 bärde ýene bir zatda. Buňa serde o. Maşynyň düzülişi. Kamera, airbaglar. Ha şu T1 T2 şu. Gurluş. T2 nasıl? Ýöne çalaja da üýtgese-de sistemasy şol bir zatdyr. Bunda gibrid warianty bolanlar. Ýarsyny kesip goýupdyrlar. Buna hezillik bärde-de gidip ýatyr-a. Konsept görler. Eý, Hytaý bir başga zat o, başga kontinent eý sen diýerler-a. Başga materik o hakykatdan hem. Wapşe bir başgaça üýtgeşik o öz bolşy. TikTokda efir açyp otyr biri. Ha bärde şuny açyk. Restoranlar şu ýerdäki restoranlaryň hemmesi diýen ýaly mugt. Ha bärde. Robot çykaryp ýatyrlar a mata. Bärde poliseýskiý, swetofor. Karoçe, bärde bar-a diňe maşyn däl, başga zatlaram görkezip otyrlar-da. Bula dron. Chery kompaniýa dron çykaryp başlapdyr. Aý şu wagt pul şu dronda, bileňiz-a. ABŞ-ny DJI ulanýardy, ony hem Chery kompaniýa polny çykaryp ugrapdyr. Kofe aparadam çeri çykarýam kaýyndy. O çeri sumka buňa serediňä. Hytaýlar bilýän nädip pul gazanmasyny. Eý, waý, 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 waý. Waý, muňa serediňä. Bu näme? Arizo, Arizo S diýýär. Eý, waý, bu reňk näme? Salon çalaja görkezeýin da oglanlar bular bara görýän polny krugowy zatmýon etdirler salon görkezenoklar. Bir zada diýýär brat oma. Şuňňalçyk sedanjyklaram görkezeýin men size. Bu hytaýlar bar-a. Ýalar o görerdim. Kelläm başym aýlandy şu wagt. Täze çykarmaly maşynlary ana goýup durlar. Aňark göwdüni. Çerinki häzir aýlanýar. Ýaňky başdakylary görkezeýin indi bar men size. Adam gaty kän o mygyllym. Maşyn görýäs. Bahalar zatlar ýazyk däl eken ýöne. Gowy ýer. Indi bulara serediň oglanlar. X9 diýýär. Exit. Ýanyna girip bolanok a muňam o daşyndan şeýdip almaly-la. No no no. O bärden. Okey. Şuň ýalak oglanlar. Ýanyna baryp bolanok. Şuň ýaly daşyndan alyp bolýar şeýdip. Nälik gollaý beýle. Bundan seredä. Sportiwny wariandy. Ana-da ýene. Salonjyk bir görkezeli brat. Salony bir görkezeli haça by. Serediň dizaýn hemmesiniňki bir zat boldy. Hemmesiniňki şol bir salon. Çala jütge, şol bir monitor, ullakan monitor bolup gidýär görýäňizmi indi dwaýnoý goýulýar. Materiallar şol bir zat. Opşum şu wagt hytaýlar polny opşy paçti şol bir zat edip otyrlar-da. Arzan etmek üçin maksimum. Ha, serediň. Yes diýýär. 1923-nji ýylda bir zada bolupdyr. Bir kamera, 2, 3 diňe şu ýerde. Aňarda 3, 6 kamera bolýar. Apaçy 10 kamera bolýar da indi 5 kamera diýmek gerek. 360 diýmelimi? Gyzyl bardow salon. Na sportiwnyý zat. 20-lik disk, 21-lik sportiwnyý diskalar Michelin pakryşka. Zat label, a? Näme boldy? Şu wagt alyp bassaň da, sürüp bolsa da. Bärde gara warianty bar. Ýok, oňa zat gerek däl diýseňiz, na matowy. Bu da şol bir zat. Şu ýazgylylar zatlar soň bolýarmyka, bolanokmyka aýyrmaly bormyka interesno. Durşuna Hytaý kompaniýa eken-ä bäri. Na Nio, buram Aito görýäs. Nio-ny göräýeli birinji. Soňam Aito-ny göreris. Aito-ny indi bilýäs-dä bolmeni. Bu zat nämekä? Näme-aý bu? Kombinir reňk. Interesno bolarmyka? 欢迎各位朋友来到未来的换电展台啊！换电演示即将在一分钟之后开始。 Maybach diska bolupdyr. Dizaýny çalaja Crown-a-da meňzeýär Toyota. 欢迎大家， Bolýa şoň üstüne münseň häzir urýarlar muranoklar şony bilemok indi. 欢迎各位朋友来到未来的换电展台来观看换电的演示。 Hytaýlar newazmorno kän çykarýar maşyn. Oýunjak çykarýan ýaly çykarýarlar-ow bular-ow. Öň galşyny göteredaň-ow pnewmajygynyň. Opa, opa. Ana, ana ýaňky näme edip bilýär. Opa. Hop. Saz bolanda biziň özümiz tans edýäris. Bärde bolsa hytaýlarda maşynlar tans edýär. Bu nerede içinde hiç hop. Vay kapılar açıldı ha. Prowidzeniýe barmy içinde? Kim upravlýar edýär maşyny? Ana şo, ana şo. Opa. Opa. Bagaž. Hany motor hany? Hany motor? Bolýar, polny gibride geçdiňizmi? A to ýest elektriçka. Oglanlar dynç alyp otyr içinde. 悦耳的电机的声音又会再次响起。Gowja zat. 50-90 diýýär. Bärde ýene bir zatda. Maksimum hemme zady şu ýerde görkezjek bolaýyn. Uzaga wideo bolar, owaramly uzak bolany. Muňam dizaýny. Bular Tesla meňzeýär. A bärde indi hemme maşyn Tesla meňzeýär. Yzynyň klimatçygyny gördüňiz monitordaky? Her maşynyň ýanynda bir sany owadan gyz goýupdyrlar ünsüni çekmek üçin. Adam ýene bir zat. Biz bilýän kompaniýamyz göräýeli. O, bu näme? Bular näme? Bular näme? Eý, voý. Bu näme indi? Hytaýdan hem hem bu zada garaşýar, ýöne muňa garaşamok. Bu nerede? Bärde eşikleri. Guşlar efir açyp, efirde satyp otyrlar. Ünslerdiňizmi? Karoçe Aito näme? Men Aitony bärde Hytaýda kän gördüm-de, kän öňümden çykýar, şondan galdy. Görýäs. Te içinde oturyp satyp otyr, görýäň. Efir açyp, efir. Ine Aito. M9 diýýär, täze modeli, i täze çykýar, gördüňiz. Ony efir açyp satýarlar. Odunja odunja gyzam goýýarlar. Köp bilýär bu hytaýlar bar. Mine M9. Ýene M9. Bular ne bar bir zatda reňkler üýtgeşikmi kompýutersi. Bu da efir açyp otyr gördüň, efirde efirde satyp otyr. Raždýonny biznesmen oba. Maro bäri. Näserdiň munda? Bir kamera, 2 3 gördüňmi ýaňy aýtdym-a ýaňy. Aşagynda-da bir zat bar öýdýän. Muny aýak aldygyna satýarlar. Aýak aldygyna satýarlar. Aýak aldygyna satýarlar. Şundan satyp bilseň, boldy. Dünýäň puly bir maşyndan. Ýene Aita görýäs. M6 diýýär, ýaňkylar M9-my? Bularyň satyşlaryny malaçy. Owadan owadan gyzlaram goýýarlar efire, gördüňizmi? Satyş etmek üçin. M6 ýaňky kiçiräk wariandy. Munuň ýanynda durdy, göni reska satyş. Häzir 5 maşyn satýar şu gyzyň özem. E, biziň sürýän maşynlarymyz bar-a. Şu an kemir zada ýürek gysgynç bolup galaýdy. Sürýärmi? Bulary görýäňmi? Ýöne muňa kän widini halamadym oglanlar M8. Ýa M9 has owadanmy? Ine M6 bar. Başga aýlanýas görä. Ýa tans edişi gördüňizmi? Tans ediş. Göräň nesibe de geçip barýan o birden başlady maşyn tans edip. Öň boldy öň diýdim. Ha vlogda görensiňiz. Reska girsem muňa berip başlady. Bärde de mä maşyn käne. GX diýä. Bu näme? Bu şuna bu owadanca eken. Ýöne bir zat häzir Hytaý maşyn aljak bolýaňyz, näme aljagyňy bilmeýäň o. Näme kompaniýa bu? Näme bu? Nirden çykdy? Ýöne ýaňky edil zat Jetour-yň zady bar-da. Jetour-yň Sovis S10 bardy. Edil şo zat şu. Bular indi o Winesnüýdem şol bir zat edip goýupdyrlar ha, o serde. Şol bir zat-a. Hiç de üýtgäni bar. Jetour-da barýaň sen, ýa başga zatda barýaň belli däl. Ha belki şol bir kompaniýa bolmak ahmal. Bu da edil şoň ýaly. Gördüňizmi? Soýuz S10 ýalyk. Dizayn ullakan monitor. Basym labowoý aýnanam monitor ederler, öňüňe seretmeli, PUBG oýnap barýaň, barjak ýeriňe maşynyň özi barýar. Maşynyň zady gaçyp barýar bir hili. Näleýin? Wyrn, wyrn bir maşyn bilen bir basyp şo zat ýitip barýar, hä? Diňe monitor, planşet şol bolup galdy. Bu da owadanjak ene. Awtoşowuň içinde halan maşynymyň biri şul. Serediň. Winodorožnik ýaňky krossower kän-de halan imni şuňa uniwersal kuzowda wapşe ýekeje diýäýseňem bolýar. Indi uniwersal biz furgon diýäs-de. Çalja uzyn, i to gaty uzynam däl eken. Mini furgon o bir hilek bu. Gördüňiz? Uje satyş gidip otyr, reklama gitdi. Maşyn dizaýny ideal, gaty gowy. Ruçkajyklar çykýar, wapşe gowy. Ýöne salon oň ýaly bir interesny däl. Bilemok näme üçin. Bir hilek. Prostoý ýalak bolup dur eýlek maşynlar uje serdeňde. Biziň hem uje bar-a, gözümiz öwrenişdilaý, gözümiz gowy zada düşüp düşüp bar-a. Zat eden bolýas, dawotçik barmy? Ýok ekeni. Ha, bar ekeni. Dawotçik bar oglanlar. Krasavçik. Jana. Ana şu maşyndan alsaň bolýar birini. Realno üýtgeşjek zat. Akçasyny alýaň, ha? Näder oglanlar? Hytaýlar aldyrmaýar oglanlar. Muňa serdiň-ä. Maşyn wertolýot. Uçýan maşyn da uje. Serdiň aldyň sürdüň gitdiň. Näme prawa almaly ýöne muňa? Moskwada, Istanbulda ýaşaýan oglanlar aldyňyz, probkada duraňyzok, gitdiňiz, gonduňyz. Iki adamlyk öýdýän. Iki adam göterýän eken. Bahasy näçe ekän indi? Salonjyk. Nakdyň remeni, aý bir remeniň kömek etjek zady ýok-la. Ullakan dron bar. Ullakan dron. 300 müň dollar diýdi oglanlar. 2 million ýuan diýdi, 300 müň dollar bolýar diýdi-de. Oňa sen. Bulaň bar tans edýär oglanlar. Oňa sen, oňa sen, oňa sen. Bar şu maşynyň pneumo podweskadyr. Şul Ana bizem biram biziň halkymyzyň halajak zady. Ana. Ana, şuny halarlar gelse bize-de. Bahasy näçe eken serdiň? Akça, hemme zat diýilýän. Aldyň sürdüň. Akça aýnada goýaň. Sport kar. Sport kara serediň. Ýaňky wertolýodyň ýanyna alty tekerli. Gördüm. Näme ol? Hey, Bobik. Nihao. Robot. Bobby gördüňizmi? Sypalap bolýar. Edil it ýaly. E, motoryň fanatlary üçin motoryň görkezeli. Bu ýöne elektriçka öýdýän bar. Nolette. Gowy zat. Ýöne öňki emosiýa ýok. Watarr edip sürülýän bar. Galdy ol. Ana olanlar her üsti ýapyk zat. Sürpriz edip goýupdyrlar. Meretjan biziň iň glawny kömekçimiz. Sag bol brat. Hemme zatı alyp beräý brat şuny. Alaly. Hemme zat töleýän-de. Telefon. Gaýrada 2 sagat tap. Hemme zat töleýän-de alyp ber diýip otyr. Bulap alyp beräý brat. Selfie Instagram. Surata düşdükle ine şu zat ekeni. O gezem media bir bloger karoçi biziň otelimizde galýar. Daşyňyny zady üýtgäpdir. Salon 26 modelli olanlar we gibrid bolmagy mahmal. Uje bu da gibridinde de gelýär da şu. Serediň, indi knopkalar goşuldy. Öň kondisioner işletjek bolsaň şuňa ýöne basmaly. Köp adamyň žalba men özümem kän halamadym şonda. Indi bärde haçap kondisioner işletdiň, öçürdiň ýapdyň. T1-de bardy-da, T2-de ýokdy-da. Bu da T2. Birine bärde knopkajyklar üýtgäpdir. Görnüp suw zatlar. Knopkany polny alyp diňe monitor edýär, amma neudobny eken otuраňda gidip barýarkaň zatda. A tak şol alkantara potolok. Içi gara ýöne. Gowy da. Maşyndyr. Podarka berdiler. Jetour. Thank you bro, thank you. Aýlap berler. F700 pikabyň iki tekerlisi. Ýokarky alryk goýupdyrlar. Gaýtmaz ýalam daňypdyr. Özi çykandyr polibom mesele o ýaman gowy. Şu maşynyň pikap wariandy bolýandyr şol oglanlar. Ýöne 4 6 tekerlisi amma Muň bilen kän adam surata düşýär o. Ana biram bu ýörite ana şul oglanlar daga üçin başga amortizatordyr bu zatlar gazylýan ýa birazçyk üýtgeýär. Dag üçin ana şu dag wariant. Dag, gum, çöl nirik gurdursaň bolýan wariandy. Eýlekän bolýar-da bu ýöne spesialno şoň üçin niýetlenen ara. Şuňa Mundan öňki gören wideoňyzda ýokarda durandyr. Ana şo zat şu. Ana şeýleräk, beýle zatlar, beýle juturlar. Obşem bärde bu gün diňe Hytaý maşynlar. Başga-da maşynlar bar eken o gapdaly biziň kodumyz ýok öýdýän toşna bilemok. Şeýleräk aýlanyp gördük. Gördüňiz özüňiz üýtgeşik zat siz üçin üýtgeşik ýagşyny görmegem jennet. Häzir Äý ýol-aý bu maşynlara men aljak ýa pulum ýetenok zat diýip oturmaly-la prosta bir gowy zady görmek jennet diýilýär ýagşyny görmek jennet. O it üýrüp ýatyr-a muňa Ynha şu ýaly zatlar görýäňiz dastyr elýäňiz açylýar da. Ýagşylyk ýagdaýy gowy edýär. Ondan näme diýeýin. Allajan hemmämize nesip etsin gowudan gowy maşyn münmek. Täzeje zat paket zat alyp binsek hasam gowy. Şuň ýalak şu zatlary görmeli, öwrenmeli, şu zatlaryň barlygyny bilmeli, çista kellä salýaň. Iň esasy zadam näme biziň beýnimizdäki ýygnan maglumatlarymyz da gaty gerek zatlar şol. Diňe hytaý maşyny diýip otyrsa ýok. Hytaýda önýän Hyundai, Mercedes hem bar eken bärde. Biz tapman başga zatlaram bar olanlar öýe gidip barýarkak gördük hem. Häzir ýetişdiğimde çekeýin. Ana Mercedes. Galatsa diýämi näme diýä? Muňa sered-ä, wow! Ana. GLE 350 özem long görýäňmi hemmesi longdyr. Hytaýda önýäniň bary long. Sebäbi bärde şu yzy uzynrak bolsa gowy görýärler. Mercedes häzir onam görkezjek. Bula bir üýtgeşik interesin däl, halamadym. Muňa serediň. Edil özüňiz ýanyna gelip görer ýaly görkezeýin. Gören ýaly edip görkezeýin. Klasika. Haýsy kinoda bar şu? Bärler ýöne ol bolupdyr. Men özüm birinji gezek görýän oglanlar gözüm bilen edil şu özüňiz görýän ýaly edip çekeýin. 270 diýýärmi? Taryhçy. 1950. Mercedesiň fanatlary ekran döwüň üstüne basyp. Ine bärde-de täzesi. Gelik. Olaram görýäs. Bu jaş kabriolete serediň. V8 biturbo. Ine biziň gowarýanymyz. Basaňda ýöresini-de bilýäň, bu-da gibrid ýa-da näme ýaňky elektriçka däl-de, basýaň ol indi. Ses eşitýäň-de ses. Rulundan zadyny tutup göreli. Mercedes. Awtoban. Hä ýa-da Aşgabatda gije, bratan. Aýdymjyk diňle. Hiç wagt modadan gaçmaýan maşyn. Gelik oglanlar. Nirik geldik oglanlar. Legendalar. Ola Jeep 500, 500, bu-da G63 AMG V8 biturbo motoryň aşagynda. Ömrüňe ýekeje maşyn bolsa ana şuny alyp bolýar. Ömrüme hiç ýyl satman. Serediň oglanlar, näçe ýyl geçdi, şol bir ses şyk et bir şu ses çagaş üçin näçe inžener işlärdi. Gaty bu indi şuňa ýapýaň, ýapylanogam, gaty ýapmaly muny. Allajan. Doly obzory nesip bolsa YouTube kanala aljaga bolarys munda ýöne oň üçin bärden tak biraz galmaly bolýarsa. Ýapylyşyna täzeden ýapylyşyna. Mana gelik. Gelenwagen. Maşyn. Muň motor has daýaw-dara indi iň soňkusy dara şu G63 AMG bolanda. Yzynda-da daže dawotçik ýok dara o gözüňize gelýän. Ne bu da? Bu reňk hem owadan ýöne G500. Intäm adam azaldy şondan arkaýyn gelip bilýäs. Nihao. Salon siňal seret salonam owadan däl şu maşynyň. Torpeda zadam kän bir owadan däl. Hytaý maşynlary mundan has owadan salonly, has gowy zatlar çykarar ýöne gelik bu gelik. G63 AMG. Sesi prosto biturbosy. Ses bar başgaça o bärde. Muň ýalak kabriolet wariantama bir izraşensa aýdypdyr munda. Geýlik muň ýalak, ýok geýlik şoň ýaly bolmaly muň ýaly däl. Üsti ýapylýançy. No oýunjaklaý gülkünçlaý bular. Öz döwründe men men diýen adamlaryň minen maşyny ha ol. Iň gaty erbet zwer özüne göwün etýän. Şeýleräk. Kabrioletimiz jana. Bular göni Ýewropadan sürüp getiripdirler öýdýän serdim. Täze S-klass diýýär. Görýäs. Mordasy has owadanja muň hä öňküden. Täze S-klassymyz oglanlar. Daýzaşka. Bir hilek ne? O diýen owadan etmändirler-le, bilemok. Men näme, hä tez borkam bu näme? Dawotçik bar, yzynda-da bar dawotçik. 450 long diýýär. Bärde biri. 140 ýyl innowasiýa diýýär. Ömri 140 ýylmyka şuň? To ýest taryhy. Aý bu açylmalymyka? S-Class panorama. O da panorama, hemmesi panorama. Hemme renk sary bolup galdy. Ya iPhone çykansoň bulaý ýöne öň çykan o. Serediň muňa. Şol bir moda gaýtalanýar diýär. Şu Elleme bolana oýjan aýnasy adam soň çalşyp durmaý döwlüp şeýle. Näçinji ýylyň maşyny bu? O nazat buduşem näme bir kino bar a. Ya maşina vremeni şondaky ýaly. Şondaka meňzeýär ya. He, ana maket. Ana nirden çykdy maket tanadym men. Maket şu. Gapysy şuň ýaly açylýar öýdýän ha. Şul şul şu zat şu gapysy ýokary açylýar gördüňmi? Ana gapysy ýokary açylýar. Her hili üýtgeşik zatlar. Ibragim, nätdi? Göwnüň açyldymy biraz? Moşun, moşun zatlar görnüp. Mercedes, Mercedes, mesele ýok ýöne seret. Aňyrda nämeler ýatyr? Leopard diýdimi, ol diýdi, bul diýdi, bar zat bar o. Aý bulaň konkurenti gaty daýaw boldy Hytaý. Newozmojno daýawlaşdy. Gaty newozmojno çalt ösýär, çalt. Gaty çalt ösýär. Bu näme? Içinde adam barmy şuň robotmy? Ha, içinde adam barmy şuň? Öý, bu ne? Ýürü, bu da robotmy ka etdim ha. Ona gitdi ol. Nihao. Ýöredi. Ýykyldymy? Bararmy ýanyna? Her hili zat bar ya. Ölmeseň her hili zat görjek ekeniň diýär. Gitdi ola. Içinde adam bardyr-la oňara. Içinde adam bar. Adam bar kellesini aýyrdy ar o. Muňa kellesini alyp geýdi gördüňmi? Ýok gyzykly men hakykatdan ýörýän gaýtdym-da. Daýyma bir zatlar edipdir o üýtgeşmeler. Bular näme? Zatlar serediň-ä. Wapşe başga bilemok. Biziň bazarymyza girip bilermi bir dizaýnlar girmezmi? T2-iň daşyny zat görýärler. Ynha bu dizaýnda girer serediň. Meselem. Ynha bular girer. Bu ýöne bilmedim-de. Tehnologiýa başga zatla indi. Tehnologiýa, tehnologiýa muňa serediň, brat, muň içine serediň. Bu üýtgeşik zatla. Это уже машина будущего, брат. Hawa, bunuň Мы уже в будущем, брат. Almazlar o. Biziň bazarymyza girip bilmeýär. Bular näme edýär? Ana oglanlar, şunda awtoşow boldy, şa daşyna çykdym gürlemäge. Ibragim haladyňmy? Gelenine degdimi? Sen normalda. Täze gelik gördük, täze eýleki S-klasy gördük, öňki köne model, soň ýaňky antikariat model gördük. Karoçi, başga-da maşynlar kän, prosto aýlanyp tupo ýetişmeýäň-de, ýöne ýöräňde bar-a. Ýöne bir gün ýetirmeli. Hawa, bar, ýok bir günüň ýetmez, zat diýdi o. Mir bir, mir iki, mir üç, mir dört, mir bäş diýdimi, mir dörde çenli hemmesini goşýaň-a Aşgabadyň. Şoň ýalyk bolýar şu ýeri. Şoň ýaly newazmorno bir şäher däre. Bar awtobusy zatly maşynda atmaýarlar o eýläk beýläk da şuny zat atlap ýörler. Şeýleräk oglanlar. Kim nähili maşyn alasy gelip ýör kommentariýada belläň her biriňize öz islän maşyny almak nesip etsin. Şu günki awtoşowda gören maşynlarymyzdanam birini almak size nesip etsin. Hemmesem gowy biri birinden gowy maşynlar. Iň esasy zadam janyňyz sag bolsun galan zat bolar oglanlar. Dawayçy.